Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun orta mekdeplerinde okuwçylaryň ahlak terbiyesine bagyşlanan ýygnaklary geçirmegi dowam etdirýärler. Şeýle ýygnaklaryň nowbatdakysy Ahal velaýatynyň we Aşgabatyň mekdeplerinde geçirilýär. Bu barada habar berýän Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä, ýerli polisiýa bölüminiň we prokuraturanyň işgärleri mekdeplere aýlanyp, okuwçylaryň arasynda jenaýatyň köpelendigini aýdýarlar. Molimler bilen geçirilýän bu ýygnaklarda okuwçylaryň eden jenaýatlary barada gurrun berilýär. Kanun goraýjylaryň sözlerine görä, ýaňy ýakynda Aşgabatyň merkezinde ýerleşen mekdebiň 5 okuwçysy bir sınıfdaşyny agyr ýenjip kanala taşlapdyr. Ol suwa gaçmandyr we bu onuň aman galmagyna sebäp bolupdyr. Ol oglun bir hepde bäri keselhananyň reanimasiýa bölüminde saglyk bejerisini alýar we onuň saglyk ýagdaýy agyr bolmagynda galýar. Diýilip neşriň 30 noýambrdaky maglumatynda aýdylýar. Maglumata görä kanun goraýjylar okuwçylaryň mekdebiň territoriýasynyň daşynda amala aşyran bir jenaýat üçin mektep garawulynyň jogapkärçiligi çeklendigini hem aýtdylar. Garawulyň hamana mekdebiň töwereginde bolup geçýän ähli zatdan habarly bolmalydygy hem aýdyldy. Ýygnaklaryň birinde kanun goraýjylar ahalyň owa mektepleriniň birinde bir okuwçy gyýdyň göwreli bolandygy anyklanandan soň onuň polisiýa çağırlandygyny hem gurrun berdiler. Olaryň sözlerine görä şol gyýd 11-nji synpda okuyan oglun doganyň tarapyndan zorlanandygyny aýtdy. Noýabryň başynda bu oglana garşy iş kesildi. Polisiýa derňeginiň we onuň netijeleriniň çap edilmegi netijesinde okuwçylaryň kakasy öz janyna kast etdi. Olaryň ejesi keselhanada saglyk bejergisini alýar diýip neşir ýazýar. Adatlyk baýdylanlar barada öz ýurt içindäki habarçylaryndan içeri işler we bilim ministerliklerinden goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda täze okuw ýylynyň başlamagynyň ýygyny häkimetler okuwçylaryň ahlak terbiyesine gözegçiligi güýçlendirdiler. Adatlyk sentýabryň ahirinden bäri ýurdun mekteplerinde şeýle häsiýetdäki ýygnaklaryň azyndan 10 gedek geçirilendigi barada habar berdi. Häkimetler dilden berýän maglumatlarynda bu ýygnaklary ahlak aladalary bilen düşündirýärler. Ýöne ýurt resmileri we döwlet gözegçiligindäki media serişdeleri ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada açaçan düşündürüş ýa maglumat bermeýärler. Ýöne ýaşlar bilen geçirilýän duşşuklar we olara edilýän wagyz nesihat işleri ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň soňky hepdelerde geçirýän hökümet mejlislerinde hem maslahat edildi. Prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň 25-nji noýambrda geçirilen mejlisinde ilatyň aýratynda ýaşlaryň arasynda wagyz düşündürüş işlerini işçiňleşdirmegiň ähmiýetini nygtady.